Ýurduň insanlary ülkämiziň ýol meselesine gün geçdikçe haskem düýpli düşünüp başladylar. Bu edek ýene-de Daşoğlu şäherinden gelip gowuşan video materialda ýolda ýöräp barýan ulaglaryň kynçylyk bilen ýol alýandygyny görýäris. Videonun geçen ayda düşürülendigini aydan illeşimiz ulaglara kynçylygy döredýän ýagdaýyň sebäbini ýollaryň soň derejede bozuk bolmagynda görýär. Soň derece bozuk ýolda ulag ulanmak üçin gaty hayal ilerleýän sürüjüler ulaglaryna ýetjek zeperi bolup billiginden adaltmakçy bolýarlar. Emma şoňa garamazdan bu ýollarda auto ulaglar ýygy-ýygydan bozulýar we ulagyň çykdysy jübülere ýük bolýar. Edil ýoluň sagynda bozulup ýolda galan ulag ýaly ýollaryň soň derece bozukdugyny subut etmek üçin ulagyň içinden eşidilýän tigir bilen ýoluň öz aralarynda emele getirýän seslerini dinlemek ýeterlik bolup durýar. Bu ýol şäheriň merkezi ýollaryndan biri hasap edilmegine garamazdan her kvadrat metrine 4-5 çukurdan düşýär. Ýöne daşyndan göräýmäge Türkmenistanda beýle ýollaryň bolma mümkinçiligi ýokdugy akyllara gelýär. Sebäbi ýol guruluşy üçin gerekli çyýmallar ýurdumyzdan çykýar. Çykýan bolsa ondan näme üçin ýurtda ýörer ýaly ýol ýok.